Maskara, maskara. Çınlana maskara. Yani videodaki gelineceler değil. Şu gelineceler kamera alıp onun TikTok'a koyan erkek göböklü deyip ödünü erkek tip veren adam maskara. Ve ayağıyla görüşü bizde anardan ver ol Türkmenlerin tek sarva tayfalar olup yaşayan dövrlerinden ver geliyen de könöden geliyen de onu her bir Türkmen bilye. Hemme çağadan ulaçenini ayarlarda görüş badığını Türkmen adını götüreyen varsa bilye. Yönü daşar yurtlar onu bilen o. Bu oğlanın videosu 980 bin prosmotr alıptır. Ve içinde Türkmen'den aşağıda. Ma Türkmenlerin bağ içinde bizim tradisiyamız, değerimiz yazanan bağ yönü beyleklerin yazıyan komentaryalarını görün o. Ondan ayın. Katulyalar. Katulyalar. Düşünün o, bilen oklarda. Emma şunu koyan adam, şu an ölçe beğen, görünür 980 bin prosmotr alıp deyip. Yönü sana şun prosmotr pulum getiren o. Daşlar iki çıkanda, şu videoyu koyan oğlan o deyip, ağraya mı getiren o, sen bilen toy oraya baranda surada düşüyenem yok, sana hiç filek peydafı yok, ondan ne için koyarlar diyen varsanız, yeni bir video var, okuyucu gıydılar Rusya, iki tane uşruk koyuyor ve o video Instagram'a, TikTok'a da adı, ikatı iş verdi, Telegram accountları çenini çıktı, daşlar yurttular ama gördü o videoyu, bir topar yaramaz, bol komentariya diyorlar. Şunu, inni yani iki tane qeyd uruşup dur bolen bolya qeydlar ayna o uruşyamış da şonu aralaman yerine bir topor özüne oğlanlayıp beren mektep okuwçy çağalar var. Bir topor özüne häzir çiğişmem ýöreýändirler öýleriniň zatlarynyň ýanyna. İki tane sen paşty aýarlyganyň gözüňe ötür qeýjigin ýa qeýjigini uruşup duranmaly. Şolar kamera alsalar ýararmy? Şowa gelen ýaly gladiatorski boýa gelen ýaly durlar. Bir bideren verem kamera ale onun TikTok'u ya şey diyorum näme daşary yurtlaryň bilýär ana Türkmenler uruşuplar. Maskara. Näme üçin şu adamlar şey diýär? Näme üçin şu adamlar kamera alıp oňa muňa ýaýra diýär? Oň sebäbi gatangsa. Sigmund Freud diýär bir psikolog, psihoterapeut, alim adam ma onu tanayan olmagy da mümkin şolaydy. Adamın 3 tane islegi bolýar. Tebii tarapdan genetik urovень zaложен 3 tane islegi bolýar. Birincisi cinsy gatnaşyklara we köpelmege bolan isleg, ikincisi ruhun kanagatlandyrmak islegi, üçüncüsi bolsa adama özüni möhüm duýmak duýgusy zerur. Özünün diňlenilýänligini jemgyýetde bir orun tutýanyny bilmek duýgusy zerur. Haçan adam özüne jemgyýetde orny bolmasa, çağalykdan deň duşlary ýa enatasy ýüz bermäne baray aňyrrak oýnasana, futbolda oýnalanlar bar topu getirýän bolsana diýip çetleştirilýän adamlar bolýar, durmuşda hiç orun tapyp bilmeýän. Ana şolar şo hereket edýär. Öz işi derdi, tanışlar, dost, yarlary, umuman durmuşy özüni kanagatlandyrýan adam olar ýalyklady goýmana wagtam ýok. Emma bular birinciden işsiz, ikinciden beýnamyz we maskara bar. Iki grama peýdasy ýok, ýöne ullukanyň ziýany bar. Türkmenistanyň международный imijini bidereksiz pozýanyz. Täbi adamlar görýär, bilýär, Türkmenistan bular näde ýöreýär, ýartyny düşünýär nokta öz başlyk many çykarýarlar. Diyecek bolýan adam men size bu videoň üçin akyl satmak islämok. Ýöne 1881-nji ýylda Göktepe'de oruslar bilen ganyny öküşip söwüşen, 41-45-de nemisler bilen ganyny öküşip söwüşen ata-babalarymyz, Türkmen ata-babalarymyz biz üçin şular geljekki nesiller biriniň gol astynda ýaşamasyn. Asuda ýaşasyn, erkin ýaşasyn, asmanlar parahat bolsun. Hawa biziň üstümizden şu bombalar uçup gelýär ýöne şolar gowy ýaşatyn diýip bize şu watany peşkeş beren ata-babalarymyzyň bir bar çeken azaplaryny, ýitiren janlaryny, ganlaryny biderege diýäňiz. Şonýal boýa balede diýäňizmi? Goýuň boýlary. Döwletçanyň kyn goýuň Türkmen sportsmenini, PFL-iň çempionyny. Goýuň daro, käne boýlary. PFL-de näme urturşan ýerler bar. Abdulla Babaýew we Gala Sportda daşary ýurtlarda çykyş edip ber. Boýa balede diýäňiz goý. Dünýä çempiony 18 ýaşy. Pamoým 18 ýaşymy da ötýän şu Alparslan Begenjew. 18 ýaşynda oglun dünýä çempiony boldy. Şo sıhbatgalar nareska goýuň da TikTok'da yaman käno sportsmen oglanamaz. Ne şular şey dip bilýär, biziň sportsmenimiz, biziň türkmenimiz dip şonu goýuň. Bolýa oglanmak, da gyzyň urşuna balede diýäňmi? Goý Gulbadan Babamuratowa, sapernikler görenne, mongollar görenne Gulbadan bilen sıhbatgadan atga betjek bolýar. Mongollar gorkýar ondan. Öz ýurduny başardan öňe çykar. Başarmasaňam agryna urdy ýany ýetirme. Siz üçin şu wagt kiçirek zatlar bolup biler. Ýöne meňimden çykan iki video. Kim bilýär başga näçe ba
Beni näçe tanyk adamyň kellesinde şular ýalyk wideolar çykarmak badyr. Dogry düşünelsiňiz diýip we dogry netije çykararsyňyz diýip umyt etýän hemmäňize sag bolun. Hukman men şo takipmem. Gat hukman, yaman hukman. Gidesin nere nokta? Menem teňiňden arkadyň içinde 15 sagatla bir koğuş üçin aýlanyp onam tapmançyk gaýtmakdan keýip alamak. Ol 15 sagatda. Olam giper bala. Näme? Men gitmeň. Sen gidäň? Sen sebäp aptawaýa gidesiň gelýär amandan soň koğuşalmana? Hawa. Hawa. Menem ýanymda gitmeň misle ýa. Hawa. Diýmek senem meň ýanym bilen gidip nähil kösençikler görýänim bilmeli bolýar. Yok. Awly ýa, retorik soraw. Jogap talap eden o. Akıllı sıramasana. Bolla akıllı sıracak gel yorum. Как обычно, да? Как обычно, брат. Как обычно. Muhammed, ol Türkmen ýagmy? Alpa mi? Hawa. Ay, ne bir maşinjyň Türkmen ýagy zaýalarsın. Yaman ýalňyşaňda sen. Dinle meni. Men şu ömrüme kireyip gelmiştim. Birincisi seni alamda. İkincisi sen kalkandan şu maşini alamda. Umuman filin maskalağı bilen kendi istalsıma lälini düşündüm ben. Näme sebä maşiny? Gülýäli maşin. Ýörep dur, ýola galan ýerimde Hudaýa şükür. O timinle gülýäli ýörep dur. Näme üçin tele men şuňa entäm alfa goýup adam etdim. Ýoksam ýolda ýatyp galmagy aňyrda dursun. Gaýdyp otlanmana bilýärdi bu maşin. Alfa bilen adam boldy bu entäm. Alfa motorun dermany. Alfa bilen köneňem täze ýaly. Täzeňem täze ýaly. Ayda Güller, näme üçin sormadym? Ştraf. Ýöne bizde gül ýok. Şonda da ştraf. Dokumenti gören uğratdı qava. Tören. Telefonda gürleşme gadagan iş ýerde bilýär. Ştraf. Men klient bilen gürleşýär. Şonda da ştraf. Bu nime da ştraf? Sana da ştraf. Sen näme iş ýapýarsyň? Sana da ştraf. Men sizin iş gelmedi, men klient. Sen inşallah ştraf. Altı yankıyla malların ve çöpleri. Hawa. Onun elki. Onun çaylarını ertip berdin mi? Hava, onun şunun şey gibi. Yaptı bana. Kafenin numaranı da tap görkara. Kim canattı? Ay bu bergi darımla. Vay, getir vereyim. Getir, getir. Gulaş yok mu? Hava, getir. Yo berdi diye vaydı ama salgıyın aydı ama sen yok getir değil. vereyim. Ne? Telefon al diye. Alo. Altı var mı? Altı. Ha yoktu oğlum bizde mantı yoktur yok biz mantı pişirelim yok. Altı. Altı. Ha yok hedilem yok etlem yok hava. Ötür var kavul aha. Mantı neydi kelle? Ay altı mantı olsa mantı var da. Nire varsan şuları şıtır, patır, eyle, beyle. Neyme suratı düşen oluyorlar, neyme den oluyorlar. Neyme kazak kılsın ben, hayran. Berik gel. Enetere şeylere duraydı. Aha Allah. Aha. İnni, perhili şeylere dünyalar perhili. Oh. İnni. Orası ne? Şunu mu? Urdu ýani şunu. Bana bu kadar edeceğim. Hı? Ne diyecek ulan ha? Ben bilen mektem fakat mı? Irın. Panda. Urdu ýani şunu.